Türkmenistanda dollaryň gara bazardaky nyrhynyň ýyzygiderli ýokarlanyp, onuň 18-20 manada baryp ýetmegi bilen Türkmenistanyň dermanhanalarynda dermanlaryň bahalary hem aşa gymmatlaýar. Mundan yarım ýyl odalky bahalara garanyňda hem dermanhanalardaky dermanlaryň bahalarynyň 40-50 götürüm ýokarlanandygyny görmek bolýar. Bir ýyl, bir yarım ýyl odalky bahalar bilen deňäninde olaryň bahalary 100 götürümden hem ýokarlanandygyny bolsa, ýaşaýjylardan esmek bolýar. Dollaryň gara bazardaky nyrhy 10-15 manat aralygynda bolanda, hususy dermanhanalarda 5 ampuladan durýan almy basancym dermanynyň bahasy 142 manatdy. Häzir onuň bahasy 207 manat. 5 ampuladan durýan sancymlyk pananyň dermanynyň bahasy 68 manatdy. Häzir onuň bahasy 119 manat. Kakarnit sancym dermanynyň 3 ampuladan gaplanany 180 manatdy. Ony häzir 147 manat bahalaýarlar. Kukamada 8 manatdan 13 manada. Bir gedek ulanylýan spritler 50 teňeden 70 teňäçe ýokarlandyrylypdyr. Ýaşaýjylaryň Azatlyk radiosyna gurrun bermeklerine görä, hususy dermanhanalarda bahalar her ýerde bir hili bahalanýar. Şol bir dermanyň bahasy türlü bolup, olaryň 3-4 manat ara tapawut edýän ýerleri hem bar. Ýaşaýjylaryň dermanlary arzarrak bahalyan dermanhanalary öllep 45 gradus yssyda şäherde köp ýöreler hemken. Döwlete degişli dermanhanalarda bolsa, käbir dermanlaryň bahasy hususy dermanhanalardan 2-3 manat ýokary bahalanýar diýip 120 tawletge gaplanan sumaril bir dermanyň bahasynyň hususy dermanhanalarda 14 manat 70 teňeden bahalanýandygyny, emma döwlete degişli 25-nji dermanhanada bu dermanyň 18 manada durýandygyny, 50 kapsula gaplanan pirasezin dermanyň hususy dermanhanalarda 42 manat, döwlete degişli dermanhanalarda bolsa onuň bahasynyň 46 manat 40 teňeden satylýandygyny ýaşaýjylar aýdýarlar. Emma munyň sebäpleri barada näsalara maglumat berilmeýär. Hatta Türkmenistanyň özünde öndürilen dermanlaryň bahalarynyň ýokarlanýandygy barada hem ýaşaýjylara hiç bir maglumat berilmeýär. Türkmenistanyň özünde öndürilen 10 tabletge gaplanan trimol dermanynyň bahasy hem soňky 3 aýyň dowamynda 3 manat 30 teňeden 6 manat 60 teňäçe ýokarlandy. Uçypsyz pensiýa, uçypsyz aýlyga daňylyp oturan sosial taýdan goraksız ýaşaýjylaryň özleri üçin zerur bolan dermanlar satynan bilmän, kesellerini öçüşdirýärleriniň hem kendigini öz adynyň efirde tutulmalygyny soran Aşgabatda ýaşaýjy aýdýar. Onuň aýtmagyna görä saglyk ätiýaşlyk pasportyna ýeren dermanlara saglyk öýlerinde resept ýazylyp berilse-de, ol dermanlaryň köp görnüşleriniň dermanhanalarda ýokdugy aýdylýar. Şol bir dermanhananyň resept bölüminde ýok dermanhananyň dermanlary dolu wagtynda satylýan bölüminde bardygyny hem ol aýdýar. Onu geň aldyran ýene bir ýagdaý bolsa, 4 gün mundan ozal ol Aşgabatyň giýjeginde diýilýän birinji dermanhanasyndan damjalaýyn sancym üçin ulanylýan fizrastovor dermanyny ýeňillikle resept bilen satyn almaga barypdyr. Emma satyjy gyz oňa fizrastovor dermanynyň eýän bir aýdan gowrak wagt ber dermanhanalarda ýokdugyny aýdypdyr. Ýaşaýjy nämederini bilmän satyjyga garap, bu dermany nireden tapyp boljagyny bir näçe gaýtalap sorapdyr. Satyjy gyz eýlek görüp ahirinde ay bolýar da geregiň 5 tane flakon bolsa beräýin diýip tekjäniň aşagyndan ol derman çykaryp beripdir. Dermanlaryň gymmatlamagy bir ýandan, olaryň dermanhanalarda tapdyrmaýarlygy, döwlete degişli dermanhana işgärleri tarapyndan emeli gyçylygyň döredilýärligi hem bir ýandan diýip ýaşaýjy diýrenýär.